Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baky tarap ýurdumyzdaky täzerekler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Şugun Ministrler Komitetining ýurdumyzda 2021-nji ýylyň 10 aýyna ýerine ýetiren işiň netijelerini sersalanyp, sanly ulgam arkaly geçirilen mejlisini, hormatly prezidentiň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň uğruna başlanan maslahatlar geçirildi. Onuň başynda Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýanşygy arasynda geçen ýyllar ýurdumyzda ösdürmegiň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Hemem hormatly prezidentiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň uğurlary kesgetdirildi. Milli Geňeşiň mejlisiniň ýol başlaryň hem deputatlaryň gatnaşmagyna geçiren maslahaty hormatly prezident bilen başlanýy boýunça döwletimiziň demokratik hukuk we dünýäwi tasarynyň berkitilmegine, ykdysadyň ýokary ösüş depleriniň üçinilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarylygyny gönükdirlerini giňmeçörlük özgörtmeligiň kanunçylyk büniadyny berkitmek bilen baglanyşykly meselelere ünserli. Garaşy Türkmenistanyň düýpli özgörtmeleri ýoluna çypy jemgyýetiň iň ýokary gymmatly hökmüni öz raýatlarynyň bähwitleriniň, hukuklarynyň hem adatlyklarynyň gorulmagyny, döwlet ötüşiniň ileri tutulýan ular hökmüne ygran etmeginiň wajyp ýolyny ataldy. Bellenşe ýaly ýurdumyň deputatlarynyň öňüne berkirar ýurdumyň geljek ötüşini, oň raýatlarynyň abadançylygyny üçin kemil kanunlary kabul etmek ýaly möhüm wezipler durýar. Deputatlar jemgyýetçilik syýasy wakalara işe gatnaşyp, döwlet ejesine kabul edilen şöhretliň ähmiýeti boýunça wagny ýetiýär işlerini ýygydylar alyp barmalarlar. Munyň özi halkymyzyň döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirmegine, munasyp goşunt goşmaklaryna hem adamlaryň syýasat aýdyny düşünjelerini ýokurulmagyna aýratyny ähmiýetlidir. Maslahatda bular bar durup geçilip, şeýle işler alyp barmagyň uly ähmiýetini ataldy. Hem burada ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alşyldy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň adalaryny gatnaşmagyna geçiren maslahaty Türkmen jemgyýetiniň hukuk büniadyny, oňa hakyky demokratik ýolaglaryny mundan welegen berkitmek boýunça halk maslahatynyň alyp barýan işlerine seljerme berilip, işleri hormatly prezident bilen kesgetilen wezipelerini laýyklykda alyp barmagyň uğurlary ara alynıp maslahatlaşyldy. Çykyşlarda kanunçylyk taýdany gollawyň döwletimiziň durmuş ykdysady wezipelerini çözmekde netijeli gurar bolup durýany belenilip, geljekde hem alınıp barýan işleň halkymyzyň abadançylygyny ýokurulmagyna, hem jemgyýetimizde demokratik ýolaglaryň berkirar edilmegine gönükdirmeli unutaldy. Mejlisiň deputatlary syýasy partiýalaryň jemgyýetçilik guramalynyň wekilleri bilen birlikde ýerlerde döwletimiziň insan çerwe daşary syýasatyny, milli kanunçylygy, raýatlaryň hukuklaryny we borçlaryny düşündirmek, milli depet sulary, sagdyn durmuş ýolaglaryny tebigaty gormak barada wagyn netiýat işlerini geçirmegiň ähmiýetini ataldy. Muňa hormatly prezident bilen jemgyýetiň hukuk esaslaryny kämilleşdirmek, ony hakyky demokratik ýolagary berkirar etmek boýunça öňde goýulan wezipeleň ýerine ýetirmegine wajypdyr. Daşary işler ministrligine geçiren maslahaty şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlaryna münasibetli işleri sersalany. Bellenşe ýaly garaşy döwletimiziň daşary syýasaty uzalykda ýaly beýtaraplyk, parahatçylyk, söýme, hoşnýetli goňşulyk we özara bähwitli hyzmatdaşlyk ýolaglaryny berk erme arkaly amal aşyrly. Türkmenistanyň birek bire hormat goýmak, ynanyşmak, hoşnýetli goňşulyk we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna uly ünserýän barada aýdylyp, bu işleri mundan welegen netijeli ösürmegiň ähmiýeti barada durulup geçirildi. Oňa beýtaraply hoşnýetli goňşulyk hem açyk gaplar ýolaglaryny esasanýan daşary syýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek bilen Türkmenistan sebätiň we dünýäniň ýurtları bilen köp uğurlu hyzmatdaşlygy, awraly halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklary ýygydylarly esasy ösürýär. Maslahaty hormatly prezident bilen daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen şol sana ýurdumyzyň ägirli mümkinçilikleri bolan energetik ulgamyndaky özara bähwit gatnaşyklary mundan welegen işleňişdirmek meselelerini ünlü çekenliginiň üstüne durup geçirildi. Bu urda ýurdumyzda energiýa serişlerini dünýä bazarlaryna uğratmagyň köp taraply düzümini kemal getirmegi, bäsä köp önümleri önürmegi niýetlerini gaýtadan işleýän puduň kuwatlyklaryny artyrmagy esasanýan toplumlaryň konsepsiýa durmuşa geçirilýär. Maslahaty Aşgabatda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitini geçirmek, şeýle Türkiýe Respublikasyna bolajak Türkiýe dili döwletleriniň hyzmatdaşlyk kengeşiniň sammitine görülýän taýýarlyk baradaky meselelerin üstüne durulup geçirildi. Bellenşe ýaly Türkmenistany büýük guramalary agda ýurtlar bilen däp bolan dostluk gatnaşyklary baglanşdyrýar. Netijeli sowda ykdysady we medeni insan hyzmatdaşlyk birlikdäki ýeri tasmalaryň üstünlikli durmuşa geçirmegi olaň aýdyň netijeleridir. Çykyşdan dowamyny Bellenşe ýaly häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, oňa bütün dünýäde awraýyny hasam artyrmak üçin milli diplomatik düzüminiň işgärleriniň netijeli işlemegine hormatly prezident tarapyndan ähli şertler düredildi. Ýurdumyzyň daşary syýasatyna amal aşyrýan maslahat gatnaşyjylary bular barda çykşydyp, bu urda esasen özleriniň hasam ihlasy hem tutan ýerli işemeliklerini atadylar. Şoňra da hormatly prezident bilen taýşyrklanyň gelip çykýan wezipler barada pikir alşyldy.
Iqtisadiyet, mali we bank ulgamyna şeride ýokary gödöçlük idarasynyň ýol başlarynyň hemem işgärine gatnaşan geçiren maksatda ýurdumyň şu ýylyň ýanwar oktyabr aýlaryna münasyrlan işleň netijeleriniň iqtisadiýetiň puduklaryna durnukly ötüşdepkeniň saklanýanyny eşgär edenligi, watanymyzyň iqtisady kuwatyny hemem beýsaşy okypulany ýokurlanmagy ýoluny öňe tarap ädimlerini ädilenligi, milli iqtisadiýetiň esasy ulgamlarynyň hemem puduklarynyň durnukly ösýänligi belenirli. Maslahatda Minister Kabinetiniň 5-nji noýabrynda geçiren mejlisinde hormat prezidentiniň milli iqtisadiýetiň ýagdaýyny ýa-da gödöçlük ýoly goýmagyny zerur dony, hememi emele gelen ýagdaýlara raýatda ýurdumyň durmuş ykdysady ötüşi boýunça garaşylýan görkezleri seljermegi taşyran belenirli. Milli dermede kabul edilen maksatnamalary ýerine ýetirmek boýunça işleri dowam etmegi zerur donyňda gaýsy möhretde hemem orta möhretde döwürde dünýä ykdysadynyňky ýaramaz ýagdaýlaryny ýurdumyň ykdysadyna ýetirýän täsirini azaltmagy, mümkinçilik berýän ýagdaýlary öwrenmegi zerur dony ünitjekdi. Häzirki döwürde Minister Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmatarlary bilen birlikde geljek ýyl ýurdumda ykdysady taýdan üstürmek maksatnamasyny taýýarlamak şartlanyrmak öňde durýan ilkinji nowatdaky wezipe bolup durýar. Şunun bilen baglanykda çykyş edenler hormat prezident bilen bu barada her bir ministrligiň we puduklaryna dolanyş idarasynyň 2022-nji ýyl üçin ýerine ýetirmeli işleriniň anyk meýilnamasynyň bolmalygy, gurulşyk maksatnamasyny aýratyny ünitlemeli barada aýdan sözlerini aýratyny ähmiýet berdiler. Maslahatda hormat prezident bilen beren taşyrklaryny uranyp ýerine ýetirmeli işler dogrusynda pikir alşmalary boldy. Maslahatda ugamyna Türkmenistan prezidentiniň degişi kararyna raýatda ulanylmagy berilmeli binalan kimem detgalan gurulşynyň öz wagtynda ýokary hile tamamlamagynyň berip gödöçlükde saklanýany barada maglumatlar boýunça çykyşlarda orun berildi. Gurulşyk işleriniň hil derejesi hemişelik ünit merkezine saklanýar. Çykyşlarda verilen şeýle hormat prezidentiniň beren taşyrklary bir karar döwletimiň baý taýýarlyk turuny garaşyl watanymyzyň ykdysadynyň ýokary depony üstüne üçetmäge, hememi işiň maýy goýum syýasatyny dowam etmäge, Türkmenistany senagat taýdan üstün döwleti öwrmäge, bilimlere hememi innovasiýalara daýanýan, ykdysady durmuş we ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalary özüne jemleýän, iqtisadiýetyň puduklaryny we eşlik görnüşleri babatyna diversifikasiýalaşdyrmagyny üçin edýän, sanly iqtisadiýete uýgurlaşdyrýan bazar iqtisadiýetynyň özgörtmelerini üstünlikli amal aşyrmagy, täze iş ornuny döretmäge, ýurdumyzyň öň sebitleriniň iqtisady kuwatyny berkitmäge gönükdilen şäherleri ýa-da durmuş aşyrmagy, ýylatmyzyň ýaşaýyş durmuş şartlaryny hasam gowrundyrmagy, sebitlerini maýy goýum işlerini kemilleşdirmäge gönükdilendir. Masadan dowamyny hormat prezident bilen bu darbaty öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek şäherleri bardy. Pikir alşylyp teklipler aýdyldy. Hememi işleri ýerine ýetirmäge anyk ugrary kesýetlenildi. Ýanyňyz energetika toplumynyň işgärine gatnaşan geçiren maslahaty öňe gatnaşyjylar hormat prezident bilen ýanyňyz energetika toplumynyň ähli senagat düzümleriniň ykdysady görkezlerini ýokurlanmagyň, newtün hememi gadyň çykarylan meşruny artyrmagyň wajyp bardy. Aýdan sözlerini aýratyn notladylar. Mälim bolşýaly hormat prezident bilen Uglavadorod şeýmalyny öňürleýän içerik hemem daşarky bazarlarda uly sebäplerlerini ýokary hili, beýsaşy okyply önümden görnüşlerini giňeltmek üçin mümkinçiliklerini bardygyny aýdyp, şu maksatlar bilen ýanyň energetika toplumynyň gaýtadan işleýän ulgamynyň kuwatyndan netijeli peýdalanmagyny zerur berdi. Hemem energetika toplumynyň ýolbaşlaryna anyk taşyryklar berdi. Maslahatda hormat prezident bilen beren taşyrklaryny uranyp olary ýerine ýetirmek üçin amal aşyrmaly işleri aralyk maslahatlaşyldy. Çykyşlarda ýurdumyň energiýa terişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak urny milli dermeden öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giňişleýän pikir alşylyk hemem degişli teklipleri ortaga atyldy. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýanyň energetika toplumyna halkara hyzmatdaşlygyna ulgamy öňde barjy tejribelerini hemem ösen tehnologiýadan ornaşdyrmagyna aýratyny ähmiýet berilýär. Neutral toplumynyň ähli düzümleriniň işini kemilleşdirmek, bu durmuş geçiren şäherleri işleňleşdirmek, hemem toplumyň önümçilik kuwatlarynyň netijelerini ýokurlanmak boýunça öňde durýan wezipeler hemem olary ýerine ýetirmegiň anyk ýollar kesýetlendi. Maslahda gatnaşyjylary işlemäge döretip berýän hemme amaty şertler üçin hormat prezident bilen tüý sürekdiňi hoşalyk bildirip, ýurdumyň ýanyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuş geçirmek urundan taýgarlaryny gaýrmany zähmet çekip, hormat prezident bilen öňde goýan wezipelerini awray bilen ýerine ýetirjekdiklaryny anandyrdylar. Medeniýet, sunugat, dörejlik, habar berişleri işleri ulgamynyň ýolbaşlarynyň hemem hünärmelerini gatnaşmagyny maslahatda hormat prezident bilen 2020-nji ýylyň 10 aýyna alınıp baran işlerini jemlerini başlanyp geçirilen Ministrlik Kabinetiniň mejlisinde beren taşyrklaryny ýerine ýetirmek üçin şäherleri kesýetlemäge başlandy. Maslahatda çykyş edenler hormat prezident bilen medeniýet idaralarının işini berip gödöçlükde saklamagyň, häzirki zamanyň taraplaryny hemem täzeçil ýürürlerini hasap almak bilen olaryň işini ýa-da kemilleşdirmek meselelerini berip gödöçlükde saklanmalygyny belläp aýdan sözlerini öýränip talabalar aýky diýip hökmüne kabul edilmeklerini bellädiler.
Masaty hurmatly prezident bilen beren taşyrıklarynyň gelip çykýan wezipleri ýerine ýetirmek baradaky meseleler boýunça çykyş edenler berenen işleri durmuşa geçirmek üçin döwlet tarapyndan hem mümkinçilikler hem şertlerini döredüren unutudylar. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumyza maraşylýan beýik işleri wasp etmekde hem dünýä ýaýmakda ulgamyň işgalaryna aýratlyny orun degişdiler. Masaty ýurdumyza beýik ulgamy sürmek maksatnamalarynyň ýerine ýetiriş barada hasabatlar dinlenýär. Belenençe ýaly medeniýet ulamynyň edaralarynyň işine sany ulgamyň mümkinçilikleri barha işiň ornaşdyrylýar. Masaty edilen çykyşlarda watanymyzyň şany tenerine medençäleri ýokary derejede taýýarlamagy wajyp donatyly. Şol wakalaryň taryhy ähmiýetini açyp görkezýän çeleraje ýepeşiklerini hem medeniýet makalaryny taýýarlamak boýunça teklipler dinlenýär. Çykyşlarda hormat prezident bilen beren taşyryklarda görkemleri esasyna şol urlarda alınıp almaly işler boýunça pikir alşyly. Hemmi işleri ýerine ýetirmek ýollary maslahatlaşyly. Çykyş edenler hormat prezident bilen taşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirmek uruny ähli tagalaryny gaýgarmajyklyklaryny anandyrdylar. Guruluşyk energetika we senat önümçi toplamy milli asaýat bilen möhüm uglanyň hatarına durýar. Bu uglamda alınıp alýan işlerin netijelerini ýokarlandyrmagy, ykdysadyň kuwatlanmagyna bolşaýary halkara hyzmatdaşanyň işleňleşdirmegine de ähmiýetlidir. Soňky ýyllarda ýurdumyň guruluşyk energetika senat önümçi uglamlary, Aşgabaşar häkimläriniň degişli düýümleri, saýdaşly üsýany uglary öwrüli. Belençe ýaly hasabat döwrüne dürli maksatly binadan we dethalan bir näçe ulanylmagy berildi. Çykyş edenler hormatly prezident bilen özümizde bar bolmady kynçylyklara garamazdan ýurdumyzda energetika halkatyna hem Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamynyň guruluşyny dowam etmegine zerurdygy. Guruluşyk energetika we senat pudoklaryny gönükdirmek üçin maýa goýumlaryny gözlemek hem ulary buğra köprek çekmegine wajyp barada aýdyp, beren görkezmelerini ýerine ýetirmek öýdür üçin uly talap bolup durýany anlatdylar. Öňde bolan şu meseleler wagtda çykyş edenleri işleri hormatly prezident bilen talap edişýär gurap, öňde bolan wezipleri ýerine ýetirmek boýunça pikir alşdylar. Hemme belenen işleňe maktada laýyk berjä edilmegine gadanma uruny işejekdiklaryny anandyrdylar. Çykyşlarda guruluşyň biniýadyny ösürmägi esasy ünsürmägi şeride guruluşyk senatyny ösürmägi. Bu urda täze önümhanalar hem kärhanalar gurmagy. Guruluşyk toplumynyň talaplaryny dolup düşünýärler. Guruluşyk önümçiliginiň kuwatyna saýdaşly ösürmägi möhümdigini ataly. Hemme bu urda alınıp almaly işler maslahatlaşyly. Masadan dowamyna paýtatymyzda hormatly prezident bilen talap edişýär derejede durmuş ykdysatyny ösürmägi meselelerini garaly. Milli asaýatymyzda hemme tutuşy ýurdumyzda senat açylmak boýunça öňde wezipelerini ýerine ýetirmegi hormatly prezident bilen ýurdumyň senat toplumynyň öňünde goýan möhüm wezipeleriň biridir. Şunu ulgamyň ähli düýümlerine sanly asaýaty ornaşdyrmak esasy talap bolup durýar. Pudoň eksport mümkinçiliklerini guruluşyk serişleriniň önümçilik kuwatlaryny artdyrmak, hime senatyny döwrüň taýdanlarak derejede ösürmek bu toplumyň öňünde bolan anyk wezipelerdir. Masada aýratynama degişli düýümleriň işini kämilleşdirmek, olaryň öňünde durýan wezipeleri ýörene jogapkärçilikle çemleşmeklerini üpçün etmek bilen bagyşly meselelerini hormatly prezident bilen baş talabada belenildi. Berqarar döwletimiň bagtýarlyklaryny ýurdumyň sowda, dökme we hyzmatlar ulamynyň işi talablara laýyk derejede ýol goýulýar. Amala şeýle giň göçürli özgertmeler maksatnamasyny ýurdumyň telekajlaryny möhüm orun degişdiler. Minister Kabinetiniň 2020-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlaryna ýerine ýetirilen işleň jemlerine başlanyp geçiren mejlisinde hormatly prezident we ýurdumyzda daşary ýurtlaryň getirilen haretleriň oruntuyan önümden önürüşini artyrmak boýunça kabul edilen maksatnamanyň durmuşa geçirişini berk gözlegçilikde saklamagyny zerur anlatdy. Hormatly prezident bilen beren görkezmelerde taşyryklaryny berjä etmek maksady bilen baglanşykly edilen çykyşlarda bir näçe teklipler aralanyp maslahatlaşyly, hemme ýerine ýetirilmeli wezipeler kesýetlendi. Belenençe ýaly ykdysadyň ähli ulany alınıp alýan işler häzirki döwrüň ösen taraplaryny hemme halkara ölçülerine dogry gybap gelmeliler. Şeýlelikde ýerine ýetirilýän işleri ýa-da kämilleşdirmek maksady bilen oňa häzirki zamanyň ösen tejribeleri, täzeçilik tehnologiýalary, şol sanly ulamlary işiň ornaşdyrmalary. Munyň özi häzirki döwrüň esasy talaplarynyň biridir. Şoňra da maslahaty hormatly prezident bilen ýa-da talap edişýärli işleri iň döwri bap derejede guramagy, şartlandyrmak barada taşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça pikirler hem teklipler ara alınıp maslahatlaşyly. O bu huzurluk ulgamynyň ýolbaşçylary hem hünärmenleri hormatly prezident bilen ýurdumyň durmuş ykdysady işiniň şöýleň 10 aýyna gadanylan netijelere başlanyp geçirilen minister kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berjä etmek baradaky meseleleri maslahatlaryny esasy gün tertibine girdiler.
Şunun bilen baglykda degişli ýol başlary da şer ýurtlaryň getirýän göýgönüm bilen unutýan önürmek meselelerini içini öwrenmek tapşyrly. Hormatly prezident bu şeýle-de ýerlerine bölünip berilişine şartlanmak bilen bagly mesele ünitjekdi. Göýök bagçy önümlerini ýer almak hem beýleki owy hojalyk ekinleriniň önürleýän mukdaryny artyrmak üçin bu ekinleriň ekilýän meýdanlary köpürdilmelidir. Bölümlerin önürleýän möçürini artyrmak hem owy hojalyk önümleriniň daşynyň getirilişine adatmak boýunça zeruri işler geçirilmelidir. Şeride içeriki bazarlarymyzy özümizde önürleýän önümler bilen dolu üçinedilmelidir. Hormatly prezident bu ýurdumyzda mallarçylygy ösürmek hem mallaryň baş sany artyrmak boýunça zerur çärelerine görülmeliligini belep, babatda da anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezident bu hasyl toý münasibetli dawradary ýokary derejede guramagyň möhüm durumuna atyp, döwletleriň hem rızkyl bereketiň bayramyny guramaçylykly geçirmek tapşyrdy. O bu hojalyk toplumynyň ýol başlaryny hem hünärmenleriniň maksadyny hormatly prezident bilen beren tapşyryklaryny berja etmeň ýolları kesitlenip, olary boýunça ýerine ýetilmeli anyk wezipler kesitlendi. Maksadyň dowamyny ýurdumyzda möhümlerini o bu hojalyk işleriniň alınıp baryşy bardaky maglumatlaryň dinlendi. Çıkışlarda öňde durýan wezipeleri abry bilen ýerine ýetirmegine ähli mümkinçilikler hem şertlerini bardygy belänli. Şonlukda bu urda durmuşa geçirilýän şäherleri işleňleşdirmegiň esasy uglary kesitlendi. Döwlet tarapyndan belänlen wezipeleri ýerine ýetirmegiň ularyny hormatly prezident bilen taýlalaryň täjesinden satyn alýan kuwatly çeňnikadan hyzmatlaryny peýdarlamagyň oňy netijeleri berýän kanagatlanmagyny talep. Hem munyň üçin hormatly prezident hoşallyk sözleri aýdyrly. Bilim, ılımı, sağlık uğraşı ve sport ulamlarının cemiyetçilik kurumlarının yol başlarının hem işgalerini geçiren masadının gün tertibine geliren esasy meseleler hormatly prezidentiň şöýleň 10 aýyna ýerine ýetilen işleň jemlerine başlanyp, geçirilen ministrlik komitetiň meclisinde ulgamyň yol başlaryny beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amala aşyrmaly çäreleri kesitlemekden ibarat boldy. Masaty hormatly prezident bilen giňme şöyle ödülmeli maksatnamasyna raýatda ähli puduklaryň ilkinji nowata orta alymy bilim, sağlyk we sport ularynyň maddi enjamy biniýadyny hem alymy usulyet ulamagyny mundan belägeme döwür waprasmak boýunça işleri şartlanmagyň zerurdyny belläni ünitjekli. Sanly ulama geçmek işlerimi dünýä tejribesi güden tutulup döwür wap derejede ösürmelidir. Orta hem ýokary hökümet toplaryny okuw işleri mundan belägem düýüplik hemilleşdirmelidir. Ýaşary hemişe maýy goýmagyny gönükdirmek zerur bolup ýaşagyň urady. Döwlet budjetini bilim we sağlyk uruş ulamlaryna geljek ýylda köp möçürde seri işler gönükdirler diýip hormatly prezident aýtdy. Masaty hormatly prezident bilen ulgamyň işgärlerini öňüne goýan wezipeleriniň öreýän uly ähmiýeti barda giňişlendirilip geçirildi. Işleri alınıp barlaryna ýa-da guruluny hormatly prezident bilen hutşol talaplaryny hem tapşyryklaryny uğranmagynyň zerurdygy aýrytyny atly. Şunun bilen baglykda milli sağlyk uruş ulamyny munun belägeme döwür wap ýa-da ýetirmek işleriniň dowam etdirilmegi, lukmançylyk almanyň öňünde barja gadanlarynyň tejribe giňden ornaşdyrmagy barda beýlenip geçirildi. Masadan dowamyna häzirki döwürde ýurdumyň ilim bilim ulgamyna sanly tehnologiýalary ornaşdyrmagy dowam etmegi, bilimiň hilini hem derejesini ýokarlandyrmagyň möhüm talap bolup durýanyny talep. Bu urda ýaýbanlaryň şäherleriň maksatnamalaryny esasy ýa-da alınıp barmagyny gadanmagyň zerurdygy belänli. Şeýle masada sport ulamynyň ösürmegine döwlet başlamagyň uly üns berýäni talep. Belenşe ýaly ýurdumyzda köpçüliklerini beden terbiýe taýyş hereketini hem ýokary tejribeli sporty ösürmek, umumy milli derejede dürli sport taýyş şäherlerini halkara ýarşylaryna geçirmek döwletimizden içeri siýasatynyň strategik uğurdur. Ministrlik komitetiň ýanyky Ulaw we Kommunikasiýalar agentliginiň ýol başlarynyň hem hünärmenlerde işgärine gatnaşmagyna geçirilen maksatda bu ulamda alınıp barýan işleň netijeleriniň ýokarlandyrmagynyň milli ýasatynyň kuwatlanmagyna goşýaly, halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirmegine de ähmiýeti belänli. Hormatly prezident bilen toplumda işleň talaba laýyk alınıp barmagyny gadanmak barada beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň öreýän wajypdygyny atly. Masaty millilerimizden beren görkezmelerini uğralyp zerur çäreleri görmegiň möhümdigi aýdyrly. Hem bu wagtda birnäçe pikirleşmeler boldy. Şeýle-de masatyň dowamyna sany ulama geçmegiň döwlet siýasatynyň ileri sürýän ularynyň bir hökmüne kesitlenenigi, ykdysatyňda hem häzirki manjemetinden talaplaryny kanagatlandyryp biljek netijeli durmuş ulamy döretmegiň bu siýasatyň esasyny goýunyny talep. Şonuň bilen baglykda döwlet idaralary, ministrliklere, puduk idaralary hem hyzmatdaşlar bilen birlikde bu urda netijeli iş geçirmegiň zerurdygy belänli. Masaty alınıp barýan işleňe depkini artyrmagyna talaba laýyk wezip bolup durýany belenip, sanly ulama geçmek boýunça tasamlaryň durmuşa geçirmegini işleňleşdirmegiň, sanly ulama ösürmege aýratyn üns bermegiň öreýän möhümdigini talep. Masaty asarlaryň dowamyna Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolanyny hem häzirki döwürde bu ýoluň döwür wagt derejede dikeldirýäni belenilip ulu araktynşyk toplumynyň bu ýoly ösürmekde aýratyn möhüm orny eýleýän gaýdyrly.
Şoňa baglanykda ýurdumyň uly saşyr kuwatyny ösürmek maksady bilen gurulan döwür we demir ýol üçinçilik urgamynyň mümkinçiliklerinden dogry peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşini aýakdaş etmek üçin araqdaş hyzmatlaryň hilini we geçirjilik ukybyny hasamy ýoklandyrmak, büýük pudugy döwür we tilsimatlary giňden urnaşmak wagty möhüm bu diýipleňe durýan belenirli. Şoň görede işleri ýerine ýetirmek üçin amal aşyrmaly çäreler degişli birnäçe tekliplerden bilen mahlafy maslahatlarda çykyşanlar hormat prezidentiň tapşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirmek urny ähli taýlaryny gaýgyrmajaklyklaryna inandyrdylar. Ýurdumyň ministr komitetining 5-nji noýabrda sanly ulgam arkaly geçirilmän meclisine kabul edilen şöhretler hem hormat prezidentiň tapşyryklarynyň hem sözden gelip çykýan wezipler olary ýerine ýetirmek ýolları dogrusyny ýurdumyň ahali Balkan, Daşowy, Lewap, Marul aýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda giňişlerini gurrun edildi. Şol weziplerin üstünlikli ýerine ýetirilmegi Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmaň watany ýylynyň ýokary netijeler bilen jemlenmegine üpçün eder. Berqara döwletimiň bagtýarlyk döwrüne gazanylýan ykdysady ösüşler her bir adamda buýsanç we gowunç duýgularyny öýredýär. Munyň özi Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmaň watany ýylynyň 10 aý üçinem häsiýetlidir. Ministrler Komitetining meclisinde bellenşi ýaly ykdysadyň ähli ulgamlaryna gözüne tutulan sekbetler eýenildi. Aýry-aýry pudoklarda täze üstünliklere tarap anamla barlýar. 10 aýyň dowamyna ulanmaga berilen dürli maksatly binalar ýurt ösüşleriniň aýdyň mysallary diýilip, maslahatlarda edilen çykyşlardan ýoktaldy. Geçen döwürde tutuş ýurdumyz boýunça önemçiligiň ösüş derejesi 6,2 göterme barabar boldy. Munyň özi güneşli diýarymyzda hemmileriň bir maksada gulluk edýänini aňladýar. Bu maksat bolsa, Türkmenistan döwletimiziň ilatynyň bagtyar ýaşamagyndan hem-de ýurdumyzy täze ösüşlere tarap anamly alyp gitmekden ibaratdyr. Maslahatlarda halk hojalygynyň ähli ulgamlary boýunça ýylyň 10 aýynyň netijelerine täzirme berildi. Hormatlar Kadama tarapyndan eglan edilen milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilmegine münasip goşunt goşmagyň, milli ykdysadyýetimize sany ulgam ornaşdyrmagyň tejribeleriniň netijeleri dogrusyna da giňişleýän pikir alşyldy. Hemişelik bir taraplygymyzyň 26 ýyllyk bayramyny ajaýyp zähmet sowatlary bilen garşylamak her bir zähmet köpçüligi üçin baş maksat bolmalydyr. Bu osa şany senäniň bilent dawarlary bilen belenip geçilmegine ýardam berer. Maslahatlarda owa senäga toplumyna durmuşa geçirilýän işler dogrusyna giňişleýän gurrun edildi. Owa hojalyk önümlerini köpeýändirmek, gaýtadan işleýän senägaty ösdürmek, gök, bakça, mewe önümleri bilen diňe bir öz halkymyzy üpçün etmek bilen şäklenmän. Eýsem olaryň eksportyny artdyrmak boýunça kabul edilen çözgütleri ýerine ýetirmän wezipeler hakynda da maslahatlarda anyk gurrunlar edildi. Ýurdumynyň paýtaşy Babada ýahanlarynyň işler hakynda bellemek bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar köp zähmet siňdirilip kemale getirilen hasyly insonky hanasyna çenli ýygnawanmaň wezipeler barada da giňişden durup geçdiler. Munyň özi geljek ýyl üçin has belen sepketleri gözüne tutmaga mümkinçilik berer. Şeýle-de bazı ykdysadyýet şertlerine ýerleri hususlaşdyrmak, uzak möhletliğin kärinesine vermek, täze ýyllarda çykanlary gurmak, mallaçylyk önümleriniň öňdürüşini artdyrmak hem-de gyş mövsimi üçin ýeterlik mukdarda otym ätýaşlygyny döretmek ýaly wezipeler hakynda da maslahatlarda maksatnamalaryň çykyşlary edildi. Hususlaşdyrmak hem-de sany ulgama geçmek, daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öz ýurdumyzda öňdürmek ýaly häzirki döwür üçin iler tutulýan wezipeler ýerine ýetirmän ugurlar hakynda da çykyp geplen adamlar giňişlen durup geçdiler. Şu günler ýurdumyzda geljek ýylyň hasyly üçin ekilen güýdlik bugdoýa ýyda getmek işleri şeýle-de paýta ýygymy güýçli depkinlerde dowam edýär. Bu mövsümliň owa goşulyk işleri birleşen tagallany talap edýär. Owa senäga toplumyna zähmet çekýän adamlar üçin döredilýän şertler barada gazanylýan netijeler dogrusyna bary bolan säwlükleri we kemçilikleri aradan aýyrmaň ýollar hakynda maslahatlarda anyk gurrunlar edildi. Hem-de wezipeler kesitlendi. Ýer ýerleri bilen hasaplaşyk işlerini öz watyna geçirmeň möhümdigine de üns çekildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmeň maksatnamasyny durmuşa geçirmek boýunça ilkinji şowly netijeler gazanyldy. Şu ýylyň ahyryna çenli öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalaryň görülmegi zerurdyr. Ýylyň ýokary netijeler bilen jemlenilmegi geljek döwür üçin anyk maksatlary kesitlemege mümkinçilik berer diýilip, maslahatlarda bellenildi. Alym bilim ulgamyna hormatly prezidentimiň ýol başlygyna amala aşyrylýan özgertmeler dogrusyna maslahatlarda täsirli gurrun edildi. Medeniýet, saglyk, goruş, sport ulgamlaryna amala aşyrylýan işler hem-de öňde durýan wezipeler dogrusyna çykyp geplen adamlar giňişleýän gurrun etdiler.
ulgamlarda amala asyrlayan işler diýsen ullar we olar ýurdumyzyň ähli wagtlardaky durmuşynyň barha täzelenýänini aňladýar diýilip çykyşlarda aýdyldy. Hormatlar kadamynyň taşyryklaryndan gelip çykýan wüzipeler gurrunsyz ýerine ýetirilmäge degişirler. Şol wüzipeler ilkinji nowatda ýurdumyzda yglan edilen döwlet adam şünür diýen hemişelik ýörelgäniň hasly başlanmagyny hemde baky bir taraplarymyň şany 26 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatlary bilen garşylanmagyny üpjün eder. Şunlar ýurdumyzda altyn güýdüň eşelene bolup hata hatyryny ýygnamak boýunça ketketlenen mailnamalaryny üstünlikli berjay diýen etraplan sany barha artýar. Hormatly prezident bilen paýta ýygmany guramaçylyk geçirmek barada öňde oýany güdäplerini ýerine ýetirmekde. Tutan ýerli zähmet çekýän Ahal vilayatynyň Göktepe, Akbuğday, Daşow vilayatynyň Niýazbady, Lewa vilayatynyň Çärjew, Darganaty, Mary vilayatynyň Garaw metraplarynyň Edermen daýhanlarynyň hoş habar gelip boşdy. Betraplan hatırlı saatları Türkmenistan parahatçılığın ve anlaşman vatan yılına zahmet çekmeklerin acayip nusratını vurgudyp, vatanımızın ağaltını harmanının beýenmegine münasip goşant goşmak bilen ýurdumyzda ilkinjilen hatarına şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirip, uly zahmet ýeňişini gazandylar. Ahal welaýatynyň Göktepe, Akbuğday, Daşow welaýatynyň Niýazbadynaky, Lewa welaýatynyň Çärjew, Darganaty, Mary welaýatynyň Garaw metraplarynyň hasly satlary şu ýyl paýta ýygyn mögdüminiň öňmaşçylary bolmagy başardylar. Ýylyň bütün dowamyna çekilen agdy berlikli zähmet öz münasip netijesini berdi. Muňa özi ýere ýerleriniň birleşen tagallatynyň netijesidir. Bitgilni gowy hasyny öz wagtynda watan harmanyna tawşyrmakda howa şertleriniň kerber amatly pursodyny netijeli peýdalanmak, kemaly getirilen ağaltyny iňsoňky ganatyna çenine çaltgy gysga möhletlerde ýygnap almak hasyl usatlarynyň mühim wezipeleriniň hataryna kesgitlenip, şu günler uly jogapkärçiligi talap etýän gyzgalaňly möhüm ýokary guramaçylyk derejesine üstünlikli dowam etdi. Möhletinde geçirilen derur agrotexnika çäreler şu owa huzurlyk ýylyna da öňüň oňy netijelerini berdi. Bu aýdylýanlara aňartyna bärtine göz ýetmeýän Akpatrak ýaly açylan ağaltynly meýdanlaryň mysalyna da aýdynlygy bilen göz ýetirmek bolýar. Bol hazırlyk goşy meýdanlary daýhan adabynyň çekilen gaýratly zähmetiň rehnedi hem miwesi bolup gözleňe dokunurýar. Goşanyň bereketli hatyryny kemaly getirmekde hormatly prezidentimiň sebitin owu huzurlukçylaryny alyp beren kuwatly tehnikalarynyň güýjünden ýerlikli peýdalanyp, netijeli işler alınıp barly. Muňa özi öňde goýulan maksatlary ýetmekde, hatyly daýaty ýygnap almakda, işleň hasy ilerlemegine uly mümkinçilikler döretdi. Ýere ýerleri gazanlýan üstünlikleri milli liderimiziň beýik ady bilen ören adalatly baglanşdyrýarlar. Mähriban arkadaşymyzyň owa adamlary bara diýen uly aladalary şeýle üstünlikleri gazanmagyň göz başynda durýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyna ýurdumyzyň edermen baba daýhanlary, ussat ýere ýerleri üçin döredilýän giň şertler, döwlet tarapyndan berilýän ýeňillikler owa ilatyny zähmet ýeňişlerini galkandyrýar. Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watan ýylynda da diýarymyzda beýleki owa huzurlyk ekinleri bilen bir hatarda ağaltyna deňelýän gowaçanyň bereketli hatyly kemaly getirilip, häzirki pursatlarda paýta ýygyn mögdümini goşamaýan depkinlerde gazgalaňly dowam etdi. Ýylyň dowamynda paýtaçy kärenneçilen çekýän ihlatly zähmet netijesinde möhüm owa huzurlyk mögdüminiň her bir güni zähmet üstünliklerine betlenýär. Şu günler paýtaçy ýere ýerleri köp zähmet siňdirilip kemaly getirilen hatyly öz wagtyny ýygnap almak we ýyly has ýokary netijeleri betlemegi öz öňlerine baş maksat edip goýdular. Şeýlelikde Akpatrak ýaly açylan gowaçaly meýdanlarda güýdüň häzirki amatly pursatlarynyň ören ýerlikli peýdalanýan hasyl usatlary ýygylýan paýtanyň möçürini artdyrmaga sallamly goşant goşýarlar. Paýtany kombaýnlary bilen ýygnamak işine köpçüliklerin giyerşilmegi günnelik taýýarlanýan hasylyň möçüriniň epetli artmagyny üpçün etdi. Hormatly arkadaşymyzyň daşar ýurtlardan alyp berýän iň häzirki zaman paýta ýygýan kombaýnlary giýje günüň dowamynda ağaltynly pellerde öňürjülikli işledilýär. Olaň güýji bilen ýygnalýan hasylyň öňüne düşýän gymmatynyň pes bolmagynyň hem-de paýtanyň çalt ýygylymagynyň üpçün edilmegi ýere ýerleriniň büýsençini artdyrýar. Muňa özi paýta ýygyn mögdümine işleň ýokary derejede gurulmagyna, kemaly getirilen hatylyň çalt ýygnalmagyna mümkinçilik berýär. Şu mögdümde ýokary hujuw bilen zähmet çekýän paýtaçylara miden taýdan hyzmat etmegi işlerde göwnüja ýoly goýuldy. Günortan ara kesmede ýanglanýan aýdym saatlar, joşgunly çykyşlar paýtaçylary täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar.
Olarda medeniyet we sungat işgärleri öýleriniň ruhlan çykyşlary, degişme sahnalary bilen pagtasylan armatyny ýetirýärler. Bu çykyşlar kitapxana, sowda we dermanhany işgärleriniň hyzmatlary bilen utgaşýar. Hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň owu hojuluk puwdugyna zähmet çeken adamlara, hususan daýhan hojuluklaryna, kärenneçilere 99 ýyllyk möhlet bilen ýer peýdalanmagy bermek, banyk gardynyň hasabyna bir göterim bilen owu hojuluk tehnikalaryny satyn almagy daýhanlara ygtyýar bermek, şeýle-de bugdaýyň we paxtanyň döwlet satyn alyş bahalaryny ýokarlandyrmak barada kararlaryny uruklanan kärenneçileň zähmet üstünlikleri ören guwanyrjydyr. Ağaltın usatlary gahrman arkadağımyzyň dünýä ähmiýetli başlangyçlaryny dolu gollamak bilen Türkmenistan parahaçylygyň we inançmaň watan ýylyny zähmet üstünligi bilen şöhratlandyrdylar. Muňözi birleşen tagallanyň bitew maksadyň hemişe üstünlük getirýändiginiň aýdyň misallar. Hemem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysatda aýdan ösürmek maksatnamatyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barlayan işlere münasip goşuntdyr. Obu hujulukçular, ussat, yer eýeleri, kärennesi baba daýhanlarymyzy hemme taraplaryny gollap, ýurdumyzyň owu senat toplumyny üsüşliň täze belentliklerini çykaran mehriban arkadağymyda hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Hormatly almarlar, ýurdumyň aýtany we paýtagtyň Aşgabatda 8-nji noýabrda saat 20-den 9-nji noýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkın vilayatyny ötüp ýamurtgalyp günorta oran teleskonto 8-10 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 2-7 gradus gündüzine 13-18 gradus, kenary etraparyna 10-15 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyna adyk ýamurtgalyp günorta teleskonto 6-11 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 1 gradus sowukdan 4 gradus maýly, gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Marw vilayatyny ötüp ýamurtgalyp günorta teleskonto 7-12 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 3 gradus sowukdan 2 gradus maýly, gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ötüp ýamurtgalyp bunyň birinji ýarmynda vilayatyň günorta etraplaryna az kem ýagşýar. Demerat günorta teleskonto 6-11 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 4 gradus sowukdan 1 gradus maýly, gündüzine 8-13 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyny az kem ýamurtgalyp günorta teleskonto 6-11 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 0-5 gradus sowuk, gündüzine 7-12 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda adyk ýamurtgalyp günorta teleskonto 6-8 metre ýetýän şemal usaryp, howa ýejetine 1-3 gradus gündüzine 13-15 gradus maýly bolar. Ýurdumyň şu noýabr aýynyň 9-dyna magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşly. Edi watandaşlar güýz pasalyny günüň dowamında howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazar alyp, pasalyň aýry tynyklarına aýdypda geýmegi. Şeýle heme häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň hadadan 4 göterim artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek. Oňuýsy täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agyz burun örtügini olmaklygy maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bulary berk berjä ýetseňiz, ýylyň esenlik pasalyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şonuň watan habarlary peşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşýärde ne bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýler. Hoş sag bolan, edi dileşer.